Bu Qazaqstanyň Çimbullak lyzy kurortunyň adaty görnüşi. Halat edici Aleksey Ritvih bedenindäki ağrylary döz gelip dağdan aşaklygyna inip gelýär. Aleksey 11 ýaşynda elektrik togunyň urmagy sebäpli bir ayagyndan mahrum aldy. 17 ýyl soň ol öz kakasyndan hyjulanyp professional lyzyçy boldy. Bari ýogy 2 ýyl mundan ozal Aleksey öz kakasy ýaly lyzyçy bolmak isleýändigine göz ýetirdi. Здесь соревнования проходили, скоростной спуск массовый. И снежок такой шел так красиво, вообще было шикарно. И вот после этого я прям, не знаю, так загорелся. Думаю, была не была, попробуй. Почему? Люди ж катаются тоже, вот там в Паралимпиаде участвуют. Kurort resmiýetleri Aleksey'e mümkinçilik töretdiler. Ilk wada olar oňa muhtyna türenesme üçin sert töretdiler. Soňu bilen halat ediş toparyna goşulmagy teklip etdiler. Попробовал. Сперва сложно было учиться, там, да, вот, много, конечно, недочетов было. Но потихоньку, сейчас проблем нет. Вы молодец, правда? Стараюсь. Wagtyň geçmegi bilen ol Almatynyň töwereklerinde meşhur boldy. Şuýul Qazaqstanyň sosial ulgamlarynda Aleksey'e protez alyp bermek üçin ýürüýte kampaniýa başladyldy. Есть такой парень, Лёха, у которого сила воли больше, чем у нас всех взятых. Это незнакомый человек. Часто пишут незнакомые люди? Часто пишут. Очень часто пишут. И приятно читать. Я говорю, прочитаешь прямо аж как-то подъем такой. Aleksey'in hikaýasy köplerde täsir döretdi. Häzir ol üçin 3000 $300 toplamak başardy. Emma çylsyrymly operasiýa üçin azyndan $80,000 gerekdigi aýdylýar. Главное желание — это самое важное. И надо не отчаиваться, да, не настраивать себя на какие-то там негативные мысли. Наоборот, стремиться жить, радоваться жизни надо. Ol özüniň maslahatyna her gün eýermäge jan edýär. Ol edil özü ýaly beýlekleriň hem durmuşdan lezzet almagyna himayet berýär.